Agam, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlyk bilen. Ýagşy, ýagşy. Gowumy agam öz ýagdaýlaryň? Hawa, gowy, gowumy özüň? Hawa, hawa. Agam. Hä. Tanadyňmaý meni? Hawa, tanamadym. Nätdiňaý muny? Näme? Meni tanaňokmy? Hawa, tanamok. Nä, nähili boldy bi? Nähili, nähili boldy? Meni tanansyň-a. Hawa tanamok diýýän-ä goý ony. Nätişdirýäň-aý agam? Näme gorkuzyp tanatjak bolýaňmaý? Oýun etýäňmaý? Meni tanansyň-a meni. Eý sen, sen hawa tanamok diýýän-ä. Tanamok hawa. Tanadyňmy ýa tanamadyňmy meni? Hawa tanamadym. Oýun etýäňmaý agam? Sen oýun etýäň-ow. Beýtmesene agam, tanansyň-laý meni. Ha? Tanadyňmy? Hawa tanamadym. Haýsy bolsa birini aýdaýow, nätdiň aýagam muny? Näme-ow? Gowumy öz ýagdaýlaň? Gowy, öz ýagdaýlaň gowumy? Tanadyň gerek? Hawa diý. Yzyny aýtma. Hawa diý, diňe hawa diý. Hawa tanamadym. Näme how? Näme üçin aýtýaň yzyny ýene? Tanamasam tanamadym diýersiň-dä how. Tanamok diýäý onda. Hawa tanamok. Nätýäň aýagam? Näme how? Heý, aý bolýar aýagam. Hany tanşaly. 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 Kim diýerler? Garly. Salam. Waleýkim essalam. Gowumy inim ýagdaýlar jan saglyk gowumy? Ýagşy ýagşy. Bolýa bolýa. Tanşaýaly. Tanşaýaly. Garly. Salam. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlykmy inim? Gowumy ýagdaýlar? Gowy gowy agam gowy. Aý belli bolýa. Onda Garly. Salam. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlykmy? Çaga çuga oglan uşak goňşy golam ilen çalan saglykmy? Şükür. Saglyk gurgunlykmy? Şükür. Garly. Salam. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Nätýäň aýagym? Sen nätýäň how? Garly. Salam. Waleýkim essalam diýdim-ä inim. Waleýkim essalam. Men şo diýenleň barysyny eşitdim-ä menem. Eşitdiň dämi? Eşitdim hawa. Eşiden bolsaň Garly. Salam. Waleýkim essalam-ow inim. Aý agam nätýäň-aý agam? Sen nätýäň-ow? Beýtmesene agam. Tanşaň çynmy? Çynmy özi? Men näme edeýin-ow seň bilen tanşyp-ow? Sen Garly. Men Garly. Salam. Waleýkim essalam-ow inim. Beýle-de bir salamçyl boljak eken-aý. Ýog-how, aý, agam. Näme? Meň adym Salam. Adym Salam meň. Nätdiň-aý agam? Garly kaka. Eý, gara der etdiň-le inim. Aýdaý-da onda meň adym Salam diýdi-ow. Meň adym Salam diýip aýdyp durun-a Salam diýdim-ä saňa Salam diýdim-ä ýaňy. Adam, adym Salam diýeňok, Salam diýýäň-a-how. Salam. Salam sen Garly diýdim menem Salam diýdim. Aý bolýalaý adyň Salam. Salam. Boldy. Tanyşdyk. Hawa. Bolýa. Garly kaka. Hä. Baýramçylygy gutlamaly diýdiler ikimize. Gutlaly. Gutlaly. Mähriban eneler. Mähriban gelin-gyzlar. Baýramyňyz gutly bolsun. Tanyş boldukmy? Tanyş bolduk hawa. Salam. Waleýkim essalam. Adym Salam meň. Adym Salam. Hawa. Waleýkim essalam. Salam.